память. Здравствуйте, дорогие туркмены и студенты, которые хотят учить русский язык. Сегодня мы хотим познакомить вас с самыми важными словами в русском языке. Salam gaderdan vatandaşlar, idi talipler. Meniň adym Şerali Hasan. Bugün biz size durmuşda en gerek bolan sözler bilen rus dilini tanış bolarız. Ну что ж, давайте начнем. Бежать, Yugurmak, бросать, zyňmak, чинить, bejermek, петь, aýdym aýtmak, опаздывать, giýjak almak, обниматься, kujaklaşmak, нырять, suwa çymmak, надевать, üstüňe geýmek, лизать мороженое, doňdurmany yalamak, катить, tigirlemek, желать, dilemek, драться, uruşmak, дарить, sowgat bermek, брать, eliňe almak, готовить ужин, agşamlyk taýýarlamak, чистить зубы, dişleri arasylamak, хвалить, magtamak, погружать, yüklemek, писать, yazmak, открывать бутылку, çüýşäni açmak, объяснять, düşündürmek, нюхать цветы, gülleri isgamak, надувать, çiğşirmek, листать страницу, sahypa agtarmak, кричать, gıygırmak, качаться на качелях, sallançakda uçmak, жечь, yakmak, думать, pikirlenmek, жаловаться, arz etmek, делать макияж, makyaj etmek, греться, yılınmak, çoyunmak, бить, urmak, чихать, asgırmak, чесаться, qaşanmak, поспорить, jedel etmek, плакать, ağlamak, отталкиваться, iteklenip gitmek, одеваться, giyinmek, намазывать крем, krem çalmak, нагибаться, egilmek, лепить статую из глины, palçıkdan heykel yasamak, кормить ребенка, çağany naharlamak, идти, yürümek, gitmek, жевать, çeýnemek, gäwşemek, есть, iýmek, дотрагиваться, el degirmek, давать, bermek, гладить рубашку, köýneği ütüklemek, бояться, gorkmak, читать, okumak, целовать, öpmek, болеть, kesellemek, пить, içmek, откусывать яблоко, almany dişläp almak, одевать ребенка, çağany geyindirmek, обижаться, gaty görmek, öýkelemek, наливать, goýmak, мыть, yuwmak, крутить, aýlamak, класть, goýmak, жить, ýaşamak, ждать, garaşmak, ездить на велосипеде, velosipedde aýlanmak, держать, tutmak, грызть семечку, çigit çakmak, гладить кошку. pişigi sypalamak. Я думаю, что эти новые слова помогли расширить ваш словарный запас. А сейчас мы с вами прощаемся. До новых встреч! Bu täze sözler siziň dil baýlygyňyzy artdyrmakda uly kömek edenler diýip pikir edýäs. Häzirlikçe hoş, sag bolun, ýene-de bir gezek görüşýänçäk.